Türkmenistanyň ýeratynyň arasynda Özbegistany gatnamagyň meşhurlygy artýar. Köpçülik öň Özbegistany beýleki ýurtlara seýahat etmek üçin tranzit nokady hökmünde taýlan bolsa, indi türkmen raýatlary dürli harytlar alyp barmak we olary satyp pul gazanmak üçin Özbegistana köp gidýärler. Libap vilayatyndaky serket barlyk nokatlarynda şu günler gyzgalaňly ýagdaý saklanýar. Türkmen raýatlarynyň ençemesi goňşy Özbegistana seýahat edýär ýa-da ýygyna gaýdyp gelýär. Bu arada habar berýän çeşmelere görä bular esasan dürli harytlary eltip satmak arkaly pul gazanýan gatnaw söwdegärleri. Inni Farap we Alat gümrükhanalarına her gün Türkmenistanyň 100 töwre raýaty Özbegistana girýär. Bular irden harytlar bilen ferhetden geçip agşam gaýdyp gelýärler. Olar esasan güni Bukhara gatnap gazanç edýän Lewap vilayatynyň ýaşaýjylary. Dip serhetdäki çeşme 21 sentýabrda habar berdi. Çeşmenin sözlerine göre gatnaw söwdegärleri adatça harytlaryny serhet zoologunda satyp gaýdýarlar we mihmanhana pul harçlamazlygy üçin destine ýygyna dolanýarlar. Bu telekeçileriň daşaýan harytlarynyň arasynda soda, sabun, ýuwjy serişdeler we çyýgly süpürgüçler ýaly öý harytlary we hojalykda ulanylýan hemike serişdeler bar. Özbegistandan Türkmenistana getirilýän iň köp harytlaryň arasynda kakadylan miweler, hod we çilim bar. Gümrük düzgünlerine göre adam başına 10 gutudan ibarat bir blok çilimi serhetden geçirmäge ruhsat berilýär. Daşary ýurtlarda öndürilen bu çilimlere Türkmenistanda uly isleg saklanýar. Sebäbi çerki bazarda esasan ýurduň öz önümi bolan pethilli temmäki önümleri satylýar. Azatlyk radiosynyň Libapdaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä goňşy ýurtdan import edilýän harytlarynyň akymynyň ýokarlanmagy yerli bazarlardaky bahalara hem täsir edipdir. Hususan da kakadylan miweleriň bahasy bir neme arzanlapdyr. Inni käbir söwdegärler kakadylan miweleri göni edaralara we kärhanalara eltip satýarlar. Diýip yerli habarçymyz gurrun berdi. Bu aralykda serhetden geçmekde uly kynçylyklar döreýär. Gümrük töleglerinden başga da düýpli barlyklar serhetden geçmek işini kynlaşdyrýar. Habarçylaryň belleşi ýaly awtologly serhetden geçmek has kyn düşýär. Şonuň üçin söwdegärleriň köpüsi serhetlere taksi bilen baryp barlygdan piýada geçmegi makul bilýärler. Goňşy Özbegistana seýahatyň meşhurlygy soňky bir näçe aýyň içinde artdy. Dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda goňşy ýurtlara seýahat etmek Türkmenistanlaryň ençemesi üçin girdeji çeşmesine öwrildi.